Gepleyer Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günnäli bilen men Ýogşan Nurwan. Aşgabatda 17-27 sentýabr aralygynda geçýän Aziýa oýunlarynyň öňünden yerli ýylat berkarar we bagtyar söwda merkezlerine söwda etmek, ol ýerdäki restoranlaryň we naharhanalaryň hyzmatyndan peýdalanmak mümkinçiliklerini ýitirip diýip yerli çeşmeler habar berýär. Yapık günalarda söwüşsün otu boýunça geçiriljek ýarışlar üçin gurulan sport deskalarynyň gün ortasynda ýerleşýän berkarar söwda din jalyş merkezinden we Günwatar demir gadygyna ýerleşýän bagtyar söwda din jalyş merkezlerinden yerli ýyladynny bir hepdeden ugrak wagt bäri peýdalanyp bilmeýär. Bu olara gadagan edildi diýip gurrun edilýän iki merkeziň golaýyny ýaşaýan adamlar Azatlygyň habarçysyna gurrun berdiler. Şol wagtda olarky mir häzirki Andalip köçesinden Günwatarlygyna garaşsyzlyk şaýoluna çenlik. Garaşsyzlyk şaýolunun Günnogor tarapy hususy ulaglara da döwlet ulaglaryna hem gatnaw gadagan edildi. Bu 4,5 kilometr aralyk we hatda şol ýerde ýaşaýan adamlaryň 10 gün bäri öz maşynalaryny hem bir ýere getirip bilmeýärler. Sebäbi olara gadagan edildi. Berkarar we bagtyar söwda merkezlerini işleyen adamlaryň öz ýakyn tanışlaryna we garyndaşlaryna gurrun bermeklerine görä, häzir bu ýerdäki dükanlarda harytlaryň juda uly bolçulugy döredi. Ol harytlaryň arasynda Odal Aşgabat şäherinde satylmagyna gadaganlyk girilen arak şerap önümleri de bar. Ödem bolardyň Türkmenistanyň öndürilen spirtli içkiler hem däl, hem daşary ýurtlarda öndürilen ýokary hili arak şerap önümleri hem bol. Bahalar hem o diyen gymmat dälip söwda işgär aýtdy. Onun sözlerine görä, bu söwda merkezinde Türkmenistanyň özüne öndürilen sowgatluk arak şerap önümleriniň hem dürli görnüşler satylýar. Türkmen aragynyň, Türkmen konýagynyň we Türkmen çakyrlarynyň dürli görnüşleriniň kiçirek çüýşelere goýulyp 4den 5den ogadan gutulara salynan sowgatluklar taýýarlanypdyr. Olar mundan öň ýurt raýatlarynyň gören zatlary dälip söwda işgär gurrun berdi. Şeýle de bu söwda merkezlerine odal ýylata satylmaýan çilim temmäki önümleriniň islenlik görnüşiniň bardygy aýdylýar. Aýdaly ol ýerde häzir Birleşen Ştatlarda, Angliýada, Germaniýada, Dubaýda öndürilen çilimler hem satylýar. Çilimin gadaganlygyndan soň Aşgabatda we welaýatlarda ortaça her gaby 80 manatdan 120 manat aralygynda dollaryň döwlet kursyna 18-20 dollar töwereginden bahalanan ýokary hilli çilimler häzir bagtyarda we berkararda azýady sebäpli gelen daşary ýurtly myhmanlara aňyrty 3 dollardan. Dollarda hem satylýar diýip söwda hem din jalyş merkezlerine işleyen Aşgabatlylar Azatlygyň habarçysyna gurrun berdiler. Mundan başga bu iki söwda merkezinde ýerleşýän bir näçe restoran hem yerli ýylatyň naharlanmak üçin ýapyldy. Azatlygyň habarçysy bilen adynyň aýdylmalylygy şertine gurlaşan wezipeli adamlaryň sözlerine görä, ýurdun daşyndan 5-nji Aziýa oýunlaryna gelen myhmanlaryň 17 miňe çenlikiniň berkarar söwda din jalyş merkezinde naharlanmagy göleginde tutulýar. Bir ýerde eýýäm German, Italian aşpezleri öz kömekçileri bilen gelip 20 gün bir aýça emes wagt bäri Aziýa danyň myhmanlaryna münasip hyzmat etmek üçin taýýarlyk görýärler. Aşkanalary öýlerine gerekli görnüşde enzamlaşdyrýarlar diýip wezipeli adam aýtdy. Aýdylmagyna görä bir ýerde juda az, emma wagtlaryň iş alynan yerli adamlar hem işleýär we olar daşary ýurtly aşpezleriň ýanlaryna durup görkezmegine iş öwrenýärler. Türkmenistanyň döwlet eýetçiliginiň häkimetdiňi bu söwda merkezlerine yerli ýylat üçin girilen gadaganlyk we onuň näçe wagt dowam etjekdigi barada hiç bir maglumat bermedi. Emma bu merkezlerde işleýänler we öz iş boýunça söwda ulgamyna dahyrly adamlar 10 günçe emes dowam edýän gadaganlygyň ýene 25 günçe emesi saklanjakdygyny aýdýarlar diýip Azatlygyň çeşmesi habar berdi. Şol wagtda bu merkezlere gönnen göni şol ýerde işleýän we gulluk wezipesi boýunça dahyrly bolmasa ýurt raýatlaryny goý bermeýärler. Ýogsa da gepin gerdisinde aýdylsa, şu Thomas bagtyarlyk söwda merkezinde açylan Starbucks kofehanasynyň galypdygy, ýagny onuň dünýä belli ady bir kofe dükanlary bilen hiç bir kanuny baglanşygynyň ýokdugy belli boldy.